Salam dostlar. Bugünkü video sapağımıza hoş geldiniz. Bugünkü video sapağımızda fasıllara değişli sözleri öğreniriz. Gelin onda bugünkü sapağımıza başlayalım. Времена года. Времена года. Fasıllar. Наступать. Наступать. Начинаться. Начинаться. Başlamak, gelmek. Ветер усиливается. Ветер усиливается. Yel güýjeýär. Понижается температура воздуха. Понижается температура воздуха. Howanyň temperaturasy peselýär. Стихать. Стихать. Стать тише. Стать тише. Gowşaýar. Пронизывающий. Пронизывающий. Ýiti, içiňden geçip barýan. Падать хлопьями. Падать хлопьями. Pette gaçýar. Pette ýaýar. Пасмурный. Пасмурный. Небо, покрытое облаками. Покрыть землю. Покрыть землю. Усеять. Усеять. Yeri örtmek. Пушистый. Пушистый. Yumşak, mıymık. Заморозки. Заморозки. Легкие первые морозы. Стужа. Стужа. Сильный мороз. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolun. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaňjagyza basyň. Egerde rus tili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videony paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonyň aşagynda sosial gowamlardaky belgilerimizi hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Häzirlikçe hoş galyň.